1984-1989 ýyllarda Döwlet Mehmet Azady adyny Türkmen Milli Dünya Dilleri Institutunyň psihologiya kafedrasynyň dosenty wezipesinde işleýär we şol institutyň partiýa guramasynyň ýol başçysy bolup hem zähmet çekýär. Görnükli bagşy mukamçy kompozitor, filologiya ilmläriniň kandidaty Döwlet Gelli Ökdürov milli sahafyny östürmekde goşandy. Bitiren aýratyn işleri we ýerine ýetirjilik ustatlygy üçin Türkmenistanyň halk bagşysy diýen hormatly ady dakýarlar. Dostlardan lezzettir gözül sumurunları görmedikler görtemdir görünler haridari gözül sumurunları çeşmelerden su içer bahar kum sultan açan gülüyken feryat açar yada salar gül yari gözül sumurunları Yılbayıldan bol biter alem akli enari yatar gül yari Tapalı ay deresi imiş bay deresi nivelerinin serete gözül sumurunları yada salar gül yari Güzgeler yağmur yağar, biz gelenler nar yağar. Gödüllere baş eger, belin başlı çınari, yada salar gül yari. Gödül sumurun nari, görünler haridari. Wagtyň geçmegi bilen Türkmenistanyň halk bagşysy Döwlet Gelli Ökdürowyň döreden aýdymlary we ýerine ýetiren aýdymlary diňe bir güzel Türkmenistanyňyzda däl, eýsem dünýäň ähli künjeklerine meşhurlyk gadanýar. Alipaň ýerine ýetirjilik ustatlygy barada dilden dile geçip ýüreklerde yer alýar. Altyn göýüň gözelliklerini ýatladýan şirinden şirin aýdymlary döretmeklik bilen ýüreklerde ýaşaýan Türkmenistanyň halk bagşysy Döwlet Gelli Ökdürow 1990-njy ýylyň ak garly kyş basgynyndan aradan çykýar.